We şu elindäki zat bar musulman dogan, meswak şi. Sünneti meswak şi. Belki seneti meswakda guranda irat ýok. Onda-da sogap bar. Ýöne namazdan çürim şi meswak sünnet. Şunda peýda bar. Şuň feloraýdy haf berabere feloraýd haýy keşuň kunşup hamerden dalarda ba diýýärler bizde şoň ba diýene ynanypdyr sahama. Allah bilýär şunda näme barlygyny. Dişlerini ýukaltýar diýse täze. Belli-de peýdadan beter zerer-de bolsa bolan bolýar. Ozam şu meswak musulmandan heli erkek edinmeli şi. Pygamberimiz şuny baga diýip tabşyrypdyr. Diýipdir eger ummatyma kynçylyk bolar diýmesem, şuny men ummatyma wajyp etjek diýipdir. Sünnetçi musulman dogan. Ýene mustahap däl-de bir etse sogap etmese günä ýok bolsun ýok. Sünnetçi musulman dogan. Ozam şuň gurmaklygyň tertibini öwrene gidindi. Meswak şi. Öňçä oda ýa-da kem. Ştazyň bolýar şeýle. Şuny şu wagt tebigy şuň. Bärdäki şu wagt çini zatlar-da çykýar. Olar-da şu sogap bolar. Ýöne olar tebigy däl ýöne, karhanaýy. Bir bagyň kökşi. Onam şuny, şuny ýalakla şuň özüne bolýar, şuny daş ýalak. Ştazyň suwa ýatyrmaly şuň. Oňam şeýleje açylýar şeýleje. Oňam şuny ýalak ýumşajyk bolýar. Onam şuny sagdan başlamaly şeýle, öňçäk aralaryna çykarmaly. Ondan soňra şeýle. Taw edip jerim giri etýärsiň. Onam bir agzyň çaýkap dökýärsiň. Ikilenji merhele näme etýäň? Oda inän eken. Şu meswak, ştan ildirme oda. Aha. Aha. Ştan. Şeýle, şe bir, iki, üç kentlewüň depesinden aýlaýarsyň. Ýene agzyňy çaýkap dökýärsiň. Üçünji näme etýärsiň? Şuny ine. Şu içine salýaň şeýle, şeýle, şeýle. Ol bokurdan kiçi diljagaz bar şeýle. Adam öwýändir, ö edip. He? Hazreti Aýşaň hadysynda gelýär. Şunda öwýärdi diýdi sahabalar. Oňam şu dany häk edip, ahyrda da diliň üstüne çekmeli. Şu bolýar sünnet meswak. Şu meswak gurlup okulan namazyň 70 barabar sogaby ol bir namazdan iki meswak gurman okaýar. Şu 70 barabar sogaby bar diýipdir. Allah näme erziş beripdir? Biz hem şuňa erziş bermeli. Öýde goý, jübjüňde goý, iftihar etmeli şuňa. Onsoň şu sajygynda wagtyn-wagtyn aýyrmaly namyny. Öz awranyny urýar özi. Oň ýamaşy etegini asmaly, etegini asmaly. Ta gelýär şta. Näce tutmaly? Şeýle tutmaly. Üç barmak aňyrsynda, iki barmak bärde. Näce tutsaň tuta, din ne? Ýöne bir tertip awadan eliňe gelýär. Şeýle. Şuny awadan ursaň bolýar. Onsoň inşallah taala näme diýeli? Öz zendigimizi Kur'ana, şeriata mutabyk edeýin inşallah.